Salam hormatly vatandaşlar, salam ýaşullar we kemine. Salam aydın. İyileşler. Selamun aleyküm. Vatandaşlar esselamu aleyküm. Aydın kemine salam sapara sana da selamu aleyküm. Sağ olun oturasın. Aleyküm. Hal burada. Salam ezizi ildeşler, ýaşullar, aydın. Salam. Awa ýaşullar ine bugün etjek bir teklifimiz var. Vatandaşlar sizden de etjek haýyşymyz ine şu videonu mümkin boldugyça şu daş töreňiz bilen paýlaşyň we soňraça seretseňiz has özüňiz üçin gowy bolar düşünmäňizde sebäbi ören wajyp bir meseleleriň birini şu gün halka açık bir şekilde aydıp vermekçi. Elbette berde hemme zat düşünüklü bolman biler. Ondan soň bu videoň izinden ikinci videonam goýmakçy. Taýýarlap has giňişleýin we muň daşyndanam entek şu zatlar üçin edilmeli işler var. Olaram ýuwaş-ýuwaş ederiz. Bugünkü çıkışımızda biz yine şu halas ediş komitetinin bir edilmeli iş vardı. Halas ediş komiteti diýende birinji halas ediş. Biz halas olmaly. Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy ýok, şonu dikeltmeli. Döwlet guruluşumuzy biz gurmaly. Birinji nowatda edilmeli işleriň biri şu. Şolar bolmadan biz hiç ýere gymyldap bilemizok. Indi onu näde etdiýär? Şu gün ine 30 ýyldan bäri göreçilik gelýär diýip bilýärsiz. 30 ýyldan bäri göreçilik şu Türkmenistanda kanunçylygy dikeltmek üçin Türkmenistanda halkyň ýa-ni döwlete eýe çykmak üçin 30 ýyldan bäri iş edilýär we netije ýok. Sebäbi bir topar ýalňyş zatlar bar. Ine biz olaň hemmesini ýa-ni analiz edip ýaşullaryň hem kömegi bilen şulaň aýdan zatlarynyň düşündiren zatlarynyň çykarylan netijelerde käbir problemalar var ve şu problemalar hiç kim üns beren nokta. Ay problema däl diýerler. Aslında ulakan problem şolar. Ine şolary çözýän şu gün hödürleýän bir sistemamız var. Onluk hareketleriň sistemasy. Bu sistemamız. O sistema näl bolýar, näl işleýär. Ine bu onluk sistema diýen zadymız bir adamın daşında 7-8 adam, indi sany 10 bolsa, ondan kän bolmaly däl, sebäbi 10 iň optimal näme san bolýar-da, ýa-ni özüniň goragy we işleýişi we jogapkärçiligi boýunça. Onluk ondan kän bolsa hem funksiýasyny dolu we dogry ýerine ýetirip bilen ondan az bolup bilýär ýöne. Ine şu onluk sistema diýende berde biz näme aýtýas? Ine siz bir adam, bir watandaş diňe özüniň iň ynamly adamlaryndan daşyna jemlenýärler we bular 10 kişi bolýarlar. Ine bu 10 kişi näme etdi? 10 kişiniň özleriniň näme iş etjek bolsa, näme pikiri bar bolsa öz aralarında ine şu pikirini ve öz etjek işlerini planlaýarlar. Onluk sistemasında howpsuzlugy, tamam şu onluğun düşüncesi ve öz ihtiyarlığı diňe şu 10 kişinin özüne değişlidir. Başka hiç kimden buyruk amalan ok, yine öz ihtiyarlık, yine biz näme diýäs? Türkmenistanyň öz ihtiyarlygy ýok diýäs, şonu dikeltmeli. Sebäbi döwletiň fundamenty öz ihtiyarlykdyr. Şol bir wagtyň özünde döwletiň fundamenty halkdyr. Yine şu öz ihtiyarlyk bilen halky birleşdiren wagtyň, ýagny halk öz ihtiyarlygy bolan bir halkyň döwleti bolup bilýär. Yine şu zady biz şu onluk sistemalarynda şol düşünjäni yerleşdirmek halkyň aňynda. Onu hiç kimden buyruk alan men bir topara değişti diýmek gerek däl. Diňe 10 sany adam we şu 10 adam öz ýan gaýdyşmaly, öz ihtiyarlyklary bolar. Buyruk alman işläp bilýärler. Birinji berde bizim bu sistemany aslında 3-4 ay bolandyr. Biz barlak gördük. 6-7 sany onluk toparlar döredildi. Ine halas ediş komiteti. Ine şolar biz olar bilen habarlaşyp ine hepde bir sapar ýa-da aýda bir sapar käbirler bilen habarlaşýas. Olar öz işlerini edýär, biz bilen hiç kili nämesi ýok. Ara gatnaşyp ýa-ni bize bir maglumat vermek ýa-da etýän işleri hakynda hasap bermek diýilen zat ýok. Olar öz işlerini edýär. Ýöne şolaryň hemmesiniň ýa-ni düşünjesi var. Biz halk bolup döwlete eýe çykmaly diýen düşünjesi var. Ine şu toparlary birleşdirýän zadam şolar. Indi bularyň howpsuzlygyny aýdyn. Ine şolar 3-4 aýdan bäri işleýär. Ýöne şolaryň hiç kim adynan bilen ok, familiýa, nirdeliginen bilen ok da hiç kim bilen ok. Özem şolaryň käbirleriň ýarysy Türkmenistanyň içinde ýarysy daşary ýurtda. Ýöne olar bir-birini tanaýar, ýöne biz olary tanamyz ok. Biz şolaryň içinden bir sanany tanap bilýäs, beýleklerini tanamyz ok. Şoň edil şoň ýaly
yankı Mehmediydi, beýleki polisiýa diýdi. Şolaram bilip bilen ok, tanawam bilen ok. Belki şolaryň içinden de biz pikir edýäs, polisiýanyň özem bardyr belki içinde biri. Ýöne edýän hyzmaty, yankı düşünjesi dogry bolsa, oň ziýany ýok, bolup biler, girip biler şoň içine. Ine bulan iň esasy nämesi? Gorkyny aýyrýar. Näme üçin aýyrýar? Sebäbi howpsuzlygyna özleri jogap berýär bularyň 10 kişi. Her kim özleri bir-birine jogap berýär edýän işine we bir-birini goraýarlar. Ine şoň netijesinde şulara hiç kim hissat edip bilmeýär. Mümkin däl. Ýöne işlerini edýär. Eden işlerini hem diňe öz aralarında paylaşýarlar, öz aralarında maslahat edýärler. Onu kamera çekip ol YouTube'a goýup ýa beýle goýup oňaly risklara hiç kile risk ýok. Indi düşünce manysynda aýdaýyn vatandaşlar, haçanda siz öz ynanýan ine dostuňuz bolsun ýa-da başga agzalarda bolup biler, garyndaşlaryňyz bilen ine onluk bir topar döreden wagtyňyzda siz düşünje näde ösýär otayda? 10 sany dürli düşünjeler toplanan ýeri bolýar-da. Her kim her hili pikir edýär. Ine şu onusy siz öz araňyzda gürleşen wagtda ýa-da düşünjäňiz birinden beýleke geçen üçin bu sizin araňyzdaky bağlanşygy berkitýän zatdyr. Düşünje bağlanşygyny berkitýär. Indi soň bu onluk sistema ine bir sana Türkiýede döred diýeli, bir sana Amerikada döred diýeli. Tapawda dünýäniň dürli ýerlerinde döreýär. Dören soňam ol onluk sistemasynyň etmeli işi var. Ine her içindäki agzalar 10 adam bolsa, şolaň her birem aýry-aýry ýene bir onluk sistem döredip bilýärler özleri üçin. Aýry-aýry döretýärler. Olaram edil soň ýaly öz ygtyarlygy bilen bile döremeli. Ve o dören soň näme bolýar? Bu zat ikinji baskanjakda eýem 100 adam bolýar. Üçüncü baskanjakda 1000 adam bolýar, dördüncüde 10 000, ine şeýtirip 7-nji mi 6-njy baskanjakda ýalňyşmasam milyony geçýär. Ýöne kaýzat. Ine munyň güýji. Indi bardy geldi şu sistemada aýdaly bir näme adam geldi da şu sistemany bozjak adam geldi diýelim. Mehemmen işgeri bildiğine şular onusu bir nämes döredipdir, onluk topar döredipdirler, bolýar men şonu bozaýyn diýdi. Birinciden şu meheme onluklary bozjak bolsa, iň azyndan 100 sany belki de 1000 sany mehemen agenti gerek. 1000 sany agent her birine girmeli da olaram bozmak üçin. Mümkin mi? Meheme üçin eýär mümkin däl o zat. Ol işin yerine ýetirilmegi mümkin däl bir iş. Bolýar birini bozjak boldy diýildi. Ine bir adam gelip birini bozjak bolsa, ol bozuljak toparyň arkasında 6 kişi var. 6 kişi var. 6 kişi diýen bağışlan. 6 topar diýip şoňa gitdik gelen. 9 kişi var. Ine şu 9 kişi yankı meheme gelen meheme garşylyk berip bilýärdi. Bir adama sebäbi olaň eýem düşünjesi has güýçlü. Ine ön kaýdyşmaýaly bir-biri bilen gürleşip ara gatnaşykda bolandygy üçin olaň düşünjeleri eýem güýçlü bir düşünje emele gelýär şolaň içinde. Ve jogapkärçilik var. Ine o adam ikinci goragy. Indi men şoň üçüncü goragyna maýdaýyn. Bardy geldi. Şolaň içine bolýa girip, ynamyny gazanyp girip bilden bir Mehmed ýaly we şular dargadyp bilse, üçüncü goragy ýa bu birincisi däl, ikincisi däl, birincini geçdi, ikincini geçdi, üçüncüye gelen wagty Mehmed şunu dargatjak bolsa, bir sanagyň dargadanda da ýa-ni umumy jemgyýet alyp sereden wagtyň o taýda müňlerçe onluk sistemi var. Biri dargany bilen beýleklerine hiç sat olmaýar. Sebäbi başta aýtdym, bular öz ygtyarlydyr. Bir-birine etýän işleri hakynda bir-birine hiç kile maglumat geçen ok. Geçse de dolu geçen ok. Umumum nämeni bilýärler, ine täze Türkmenistany gurmak we döwleti halk eline almak. Yani döwletiň eýesi halk bolmak. Ine şol var. Bardy geldi dargan ýagdaýynda da bu 10 adam dargasa, ýene 10 sany özlerine näme döredip bilýärler. Aýry-aýry ýanky onluk toparlar döredip bilýärler. Soň meheme gelip de bardy geldi birini dargadan ýagdaýynda ýene 10 sanagy dörejekdir. Indi eğer biz bu sistemany bu sistemany halk olup bu sistemany ýaýradyp ul olup başlasak, ýanky dürli ýerlerde şu sistema emele gelen ýagdaýynda siz bir ýerden aýdaly ýaşaýyş ýeriňizi ütgetjek bolduňuz ýa-da işiňizi ütgen soň aýdaly siziň onluğunuz şu işleýän dostlaryňyz, bir ýerde işleýän adamlardan düzülen bir topardan siz çıkan wagtyňyz beýleki işe baranda o taýda da hukman suratda onluk sistemi vardır. Sebäbi bizim şu günkü görýän zadymyz halkyň, ine şu daşına çıkan halkyň 100% Türkmenistanyň şu taýda täzelden döwletiň gurulmagyny isleýär. Şu taýda halkyň
azat olmağı, halkın öz ihtiyarlı olmağını isleýär. Şoň üçin täze baran ýerine öňkü onluk sistemadan birinden aýrylanda beýlikisine goşulyp bilýär. Soňra muň ady diňe onluk sistemadyr watandaşlar, ýöne onluk sistemanyň nämesinde aşağında mysal üçin 7 adam bolup biler ýa-da 8 adam bolup biler, 5 adam bolup biler. Ýöne ondan kän bolmaly dälse, ondan kän bolsa, onu eýem ýanky biz test edip gördükde 6 topar diýip şolaram içinde şu 13 olanan bar, 15 olanan bar. Şolaram eýem özleri olan olardan gelen feedbacklerde aýtýarlar-da ondan kän bolsa diýen näme bolýar diýe. Eýem birazjyk ýanky ynam kaçyp başlaýar birinciden, ikinciden hem ediljek işlerin efektivnesi azalyp başlaýar diýe. Şoň üçin iň optimal nämesi görnüşi 10 adam diýip görýäsler. Çünki ýanky barlak gören nämelerimizde şonu görkezýär. 10 sananak bolanda. Ýöne az bolsa ýany ýoksa bir topar kemine ýalňyşmasam näçe 7 adam şolar. Olar 8'en bolup biler sebäbi 7 diýip aýdanna eýem bir hepdäni geçdi. Olaram hemişe 10 olmak için adam näme etýärler? Ýani garyndaşlary bardyr, dostlary bar. Ynanýan adamlaryny çagyrýarlar. Başga adam çagyran oklar. Ya-da başga adam bilen iş eden oklar. Sebäbi biz yine Türkmenistan'da vatandaşlar şu sistema Türkmenistan'daki yalan bir sistemada, yalan bilen döredilen sistema. Onu hemmemizden bilýäs. Yalanın üstüne vurulan bir sistema. Yalanı diňe ynam ýykyp bilýändir. Biz ynamy döretmek üçin yine şu zat ynamly adamlar bilen işlemek berdi. Yine bu näme de däl. Indi şuların hemmesini bir ýere biriktirýän bir zat vardır vatandaşlar. O biriktirýän zadam döwleti halkın eline geçirmek. Halkın elinde olmalı. Şu döwletiň kıyınçılığına halk görmeli, döwletiň ýanky gowy gününi, rahat gününi de halk görmeli, halk ýaşamaly. Başka hiç kim. Yani şu günde näme bolýar? Döwletiň kıyınçylygyna halk görýär. Ýöne şoň gowy zadyny kim görýär? Kim görýär vatandaşlar? Ýene bir zat var. Halk şu döwlete eýe däldigini suud etýän bir zat var. Kim aýdyp bilýär? Niyazowy men saýladym diýip. Kim aýdyp bilýär Gurbangolyny men saýladym diýip. Ýa-da bir häkimiňizi, ministr bolýar näme saýlaýar diýildi. Öz konstitusiýon nämesi o. Ýöne kim aýdyp bilýär şu taýda men ses berip ine şu zady ütkötdüm diýip biljek adam ýok. O näl bolýar? Onda sen şu prezidenti aýyrjak bolsaň, eger halk şonu goýmasa, halk hem aýryp bilen ok. Sen häkimi halk bellemeýän bolsa, halk aýryp bilen ok. Ol näme üçin halkyň diýenini etsin? Oň başlygy bar, biri şonu işe goýan bolsa, şoň üçin işler o. O halktan soralyan zat ýok. Öz ihtiyarlığımız ýok vatandaşlar. Öz ihtiyarlyk döwletiň fundamentidir. Yine şoň üçin biz bu zady ine aýdamyz ola biz etdiýäsine halkyň sesi edýär, ýene näme edýär? Ýok, muny halk bolup her bir adamyň Türkmenistanyň vatandaşynyň borjy diýip pikir edýän ine şu zady döretmek. Ýene bir zady aýdyk geçen. Bu zady täze Türkmenistan gurulan soň gutorýarmy diýseňiz? Ýok, gutoranok. Bu zady hemişelik dowam etmeli. Hatta bizim elimizden gelip bilse ine şu zady neslimize geçirip miras goýup gitmeli zadymyz vatandaşlar. Siz häzir aýdyp bilersiňiz, aý bolgutsuz zat ýöne köý zat ýöne şu zady nesillere miras goýup giden wagtyň bu zatlar taryha ýazyljakdyr. O taýda Saparaň ýa-da Halmyradaň ady ýazylmaz ine. Türkmen halky ine şunja ýyllarda ine şun ýaly sistema bilen nesillerine miras goýup gidipdir. Entegem şol stroy ine döwletini dolandyryp otyr. Ýa-da eç goýup östürip otyr diýip aýdypdylar. Bu zady hemişe ýanky saýlawlara gatnaşanda da şu onluk sistem ýene bir näme bar. Bardy geldiğine bir köçe çykyp ýanky näme şol Türkmenistan täze Türkmenistan gurmak üçin şu rejim bilen ýanky halk görüşmeli bolanda köçe çykdy diýelim. Köçe çykanda da ama on gelip bir sanyny alyp gitse, ol adamam onluk sistemaň içinde bolsa, ondan näme üçin alyp gitdiň diýip sorajak. Eýem 9 adam bar. Eýem 9 adam. Minimum. İň az 9 adam. Ol 9 adamyň hem ýan gaýdyşmaýar. Ol 9 adam hem özlerine onluk toparlar döretde. Olar gitse oňy izinden o toparlar hem gitjek. Ine şu zada az birlik diýil ýa. Görýän bolsaňyz aslında bölek zatdır. Yani ine şu zat az birlige emele getirýär. Doğru düşünce ve doğru ýanky zinjiri goýup bilen wagt. Ne şol nämäni biz test edip gördük işleýär. Ne şoňa 95% işleýär diýelim biz. 100% diýip aýdyp bilmeýäs bizim hasaplap görenimiz ýa-da soňky testlerdäki meniň 100% bize nämesini beren o taýda
7% yanlışmasam näme berýär? Ýalňyşlyk paýy 7% görkezýär bizde. O- Ýöne ol ulakan rezultatda 93% uly bir rezultat berýär şu günkü günde. Menem Ine vatandaşlar men gysgaça aýdyp berem şundan ibaret o kemene ýaşullar sizin hem goşuşak zatlaryňyz bir kommentariýalaryňyz bolsa. Ama benim neme deyin şunu aydayin yine onluklar hareket sisteması. Bu at yürüyte saylanan attır yani onu biz toslamadık, orta atmadık. O talabın nemesine çıkan zattır. Yine hareket etmeli sözü vardır. İlleşlerimizin. Köp bulanyan sözü harekete geçmeli, hareket sözü. Ama harekete geçmeli yöne hopsuz bir şekilde harekete geçmeli ve şu edilen hareket netice vermeli. Yine yana aydın aytdı o toparlar denedik diýdi hakykatdan hem dengeldi. Yeniden şol neme toparlar arada käbir zatlar aýdyp geçeýin. Yani aydalar arasından o ayrılýan şu iş sebäple uzaklaştı. O şu bir kwat daş töründe adam tapmasa da soň şol ýene 2 aýlardan soň aýlanyp ýene goşulyp bilýär-de. Yani onu gördük biz yani näçe wagtdan beri synlap ýörüs. Yani bu bolup duran zat aslında, bolup biljek zat. Bunun hem aňyrdan gelen nemesi bolmaly. Bu tarihte de var ýine onluk mobil goşun diýip aýdylýar bu ýine Seljuklu atalarımızın özünden 3, 4, 5 esi uly goşunlara garşy söwüşip gazanan söwüşleri var. Nädip gazanýarlar? Ýine şu onluk mobil goşunlaryň saýasynda. O nädip bolýar? Ýene gysgaça görüň beren onu siz nemelerde, kitaplarda okusaňyz hem görüp bilýäňiz onu. Aýdal bir düşman toplanyp dur goşuna, garşy hereket etjek. 10 san atly hereket edýär, hüjüm edýär, çar tarapyndan, onandan. Ok ýaýlarlan ok atýar, iza çekilýän eken. Şol dargaýança. O dargamasam nädip bolýar? Korkudan bolýar. O psikologik korku neme berýär şu taýy. O dargap başlanyp görenden soň o şolar birleşip neme diýär? Yani şol onluklar bir ara gelýär. Soň o bir düzgün tertibe göre hareket başlaýar. Yani bunun nemesi şoldur yani gelip çıkışı ve häzirki bolýan yani öz-özünden bolýan ýagdaý hem şonu görkezýär we halka şonu talap edýär yani hareket nemesi. Bu gaty howpsuzdur we netije berjekdir. Ve yani aydın aýdýalam garşysynda hiç bir yani mehme tapılan bilmeýär, tapsadan bir çäresi ýok, bunu bozwan bolmaýar. Şonuň ýaly gaty güýçlü bir sistema ýa bunu häzirki dilde aýtsak ine Bitcoin'a düşünýän ildeşlerimiz gaty gowy biler. Yani blockchain teknologiýasynyň bir nemesidir. O näme diýär? Şonda o 99% neme berýär diýär. Ondan berýär diýär. Yani o 1% ya düşmanınızın gücü 1% bolýar sizin garşyňyzda. Eğer şu sistema ýören wagtda. Şonuň üçin ine ildeşler bu ýeneden bu bizim tapan zadymyz däl. O bir wagtlar aklyň tapan zady. O akyl hemişe de gereklerinde özüni görkezýändir. Şonuň üçin hem o akla uymak en dogry bir neme bolar, karar bolar. Ýaşullar menem şonu aýdaýyn diýdim. Emine bunu koronavirus hem ulanyp duruyor diyen. Koronavirusun kam şonu meňze aslında. Ýakynlaşsa bulaşdyr ya. Ne o? Halmurad ağa tiyen aýdaý. Murad sesiňiz ýapyk şu wagt. Sesiň ýapyk Halmurad ağa. Sağ olun. Şu taýda vatandaşlar size hödür edilýän şu gorluklar sistemasy bir hem goranyş sistemasy bolup biler. Adamlaryň şol hökümetden ýa hökümetiň ýanky ýaly-ýaglaryndan goranmak sistemasy. Birinji nowbatda özüni goranmaly, olar pikirdeşlerini bilen bilelikdi. Şu mahal hakykatdan her bir adam döwletiň içinde bolsun, daşynda bolsun ýalňyz duýýar özüni, gorosuz duýýar. 30 ýyllap goňşusyny türmäge gidip basdylar, kimsi şu türmede ölüp galdy, kimsi maýit bolup geldi. Şol hökümet halkyň
gözü oduna hükümete karşı çıkmada yekelikte hiçbir adam özüne huzur gayrat tapıp bilen. Arkasında adam yok. Arkasında adam yok. Ene şumal 10 adam bolsa, ondan gelip mehman bir işariya polis gelip şulun kapısını tırkırlatsa, onun qalan 9 adam şul adamın goruğuna çıkıp bilýärdi. Emma aýdyl bir owan için şu toparlardan, orluklardan oğunusu var olsa ýam 100 adam. Han gelsin şol owan garasyna bir polis ýa-da bir mehman işgär ýa arçynmy ol hakimmi kimmi gelip şolun içinden birini gyl sowruny alatjak bolsa, anan şu bütün o opsiyon garsyna dik durarlar. Bayram alyň owlaryna millet ýaly. Ine şu taýda orluklar işläp, ýöne ol adamlar bilen nähil bolup orlukdy işleýär. Mesela men öz pikirimi size getiren sadece dil bilen bir masalada aýdaýly enesi atasy var, 4 sanam çagasy var. Oğul bolsun, gyz bolsun, garşyk bolsun, ýöne 4 çagasy var. Bular ulanly öýlerini durmuşa çykdy. Bulan her sinem öz taýy bardy. Biriniň gelini var, beýleksiniň adamsy var. Gaýny wa gaýnynysy var. Yok. Onu şular bir masalada kyn aýtsak, eýer şular jübitlese, ine 4 oğul gyz ýanyň ýollaşy bilen 8 boldy, en atasyny alalyň 10 boldy. Indi şu 10 adam öz arasyna biri ynanyň ýa dil tapyp bilýär. Bulan arasyna düşmanyň girme haky ýok-da. Ine bular eýen bir ýaçaýka öz başyna bir aýratyn, oturup çaý başyndan öýdemi, günnelik mi hepde bir gezip oturup ýurtda bolup geçýän zatlar, goňşy obada bolup geçýän zat, etrapda ýurdun daşyny näme bolýan bolsa öz aralaryna arkaýyn gürleşip, maslahatlaşyp bilýärler-de. Şeýdi öz dünýä garaýşyny giňeldiýär. Soňra şu 10 adamdy, o ýanky bir enatalar gitýärdi öz gudalar bilen hersi öz başyna iş geçirýär. Olar özüniň bilen ýa ine edarada işleýän bolsa mektepden obada şu taýdy, bemede kalkozyň işinden o taýdy, ýa ýene bir karhanada hersi şulan baryp ýene-de öz iş ýerlerine ýa tanışlaryna ýa gullukda ýene de her biri özüne şu pikiri paýlaşyp biljek, şu pikire uýjak, şu bilen hereket edip biljek adamlar ine öz başyna ýene de bir orluk döredýär. Şeýdip ine adamlar birek bilen orluklary bir ýa ine şu owaň içinde kim mehman işgäri, kim şolong şogulçudy, kim polis işleýär, kim hökümet işleýär, aýan bolup olar o taýda birje toppak bolup galýarlar, ýa gaýdylşýar. Bütün ova eýam agdy bir, olaryň 4-5 adam bolsun, kän bolsa molla müftisi bilen ine hökümetiň adamlaryny şular ýaljak bolup galýar. Olaň soň şu halkyň garşysyna edip biljek iş ýok. Ol bir. İkinciden, inni görýäňizmi, halk herekete geçenne, ol hökmen eline palta pyçak alyp geçmenler, miting geçen bolsa ýa owaň adam, şol orluklar özleriniň kade erti, hani ýygnak batya gideli şu taýda biz öz pikirimizi aýdaly ýa adamlara şular ýa bir zatlar yglan ediljek, bizim şu taýda bolmaly. Barýarlar şu taýda meseleni çözüp gaýdýarlar. Yok, ol hökümetinkiler gelip ýygnak geçirjek bolsa, şu taýda orluklaryň bir çykyş edip aýdy. Şu diýen zatyňyzyň aňyrsyna hiç bir adalet ýok, hakykat ýok. 30 ýyllap aýdylyp gelýän boş guru, halkyň garny doýanak, eşiga batlar, bilen üçin siz ýalan sözden. Bize bular ýal hökümetem gerekdi. Bize bular ýal saýlawym gerekdi. Owan adamlar aýdy, ýaşyl faýda, ýaşkyçyl aýdy, ýerlerden adamlar aýdy, ol ýanky gelen hökümetinkiler gaçyk gidýärler şu taýda. Saýlaw komissiýasynyň maslahat beýleksine çel. Ine ýylyň güýji, syýlyň güýji diýilýär. Şulara agyz ursady, ine gorak sistemasy işläpdi. Ýöne şu adamlar soňra ine saýlaw bolanyny, şu orluklar ähli berip owaň içinde ine saýlaw geçirilen kimi deputatlygy hödür edip biljekler, kimi hödürleýärler. Şu adamdan hödürlenýän adam ozul halky bir dogurluk göz bilen seredip halkyň aradasy bilen ýaşaýan adammy ýa hökümetiň gapdalyna oturup ýa holtumuna pul urup, innem şol pulun hasabyny adamlara süýji paýlap, köke paýlap deputat boljak bolýar. Ine şol seljerýär. Ondan özüne gerek adamy kandidatlyk hödür edýär. Deputatlygy da, owan arçylygyny da, ýene de şol ýanky ýaşlaryň hödür eden ýemesinnäki, schemasynnäki ýerli guramalaryň ähli organyny ine şol orlukly özleri düzýär. Şundan birege ynam bilen işleşip başlayan adamlar ertesi gün elbetde şol işi dowam edip gelýär.
Demek şol obada ay men obana lemen ýokary gatlaklar alamak ýa-da kollektivde şol işi düzeltmek üçin gelecekde arkaýy ýaşamak üçin ýa şu bizim gödöňde tutýan planlamy ýerine ýetirmek üçin şu orluklaryň aktiv işlemek gerek. Olaram şonu eder. Sebäp onun özüne gerek zatda. Ol bize gerek däl diňe. Hemmejine gerek bütün jemgyýete ýa halka. Ýöne biz bir zady bilýär. Aşgabatda şol 1000 adam otursun, ýöne Türkmenistanyň 4 günjüne şolar ne emir edip bilýär, ne kömek edip bilýär. Ýerdäki adamlar yerli dolanlyşy ýol başçylyk etmese, özler alyp barmasa, işini özü dogry dürst ýöretmese, ýokardakylar diňe ziýan edip biler, kömek ýok. Şonuň üçin şol orluklar ören wajyp, ol bir gün, bir ay, bir ýyllyk ýa bir gezeklik döredilene, soňra şol orluklaryň esasyny yerli dolanlyşyň sütüni fundamenti emele gelýär. Şoňa dogry düşün. Her bir obada bolsun, kollektivde bolsun, edarada, kärhanada. Adamlar bire bil baglap bilýär. Iň esasy adam näme ortada şo ýeke ýalň özüni ýekelikde, ýalňyzlykda duýan adam kalbyndan gorky gidýär. Men şu işi başarmasam, ýa-da hökümet maňa şu zatlar üçin azar berjek bolsa, bir kanun ýagdaýda. Onu meniň arkamda duran ýene-de 9 adam bar diýip düşünýär. Ol 9 adamyň hersinde ýene-de bir orluklar bar. Ne şeydi bütün halk ayağa alınsın, kim onu gelip elinden tutup südönökle tutturmak isin ya sonra hiç gün başarmak. Yine şu sistemi elmeden halkı goramalı sistemi. Sebep konstitusiyon işlemen yatan devletini, hükümetin dolu korrumpilerinin devletini, hiç bir pudon işlemeyen devletini. Yine hüküm bir yankı bir halk ezmenin hükmüre varlığın en yukarı diyen en neciz formasının hareket ediyen devletinin halkı gorok sistemi şu orluklarda görüyor. Harvılarım şular yağılır. Seyredik görseniz, bir vızvoda alsak, bir vızvoda 4 sene addiliyeni oluyor da her sene 8 adamdan, angrı gitse 10 adam, sol bir vızvot oluyor, bir rotada da 3 vızvot oluyor, ya 4 vızvot oluyor. Bir batalyonda 3 rota bolar. Bir polkda ýene de 3 batalyonlar. Bir diviziyada ýene de 3 tane polkdur. Şeýdip bula bir-birler utgaşyp gitýär. Ýan gaty dogry aýtdy. Gadymetden gelýän orluklar bar. Hakykatdan hem şeýle. Bizde ozal atlar bardy türk dilli millet döwletlerde. 10 maşy, 100 maşy, 1000 maşy, tümen maşy, şular hemmesi aňyrdan gelýän soň düýbüne her seniň öz orlugy bar. Öz başta uruşta da hareket ediyor, o dövür kartı da yok, o dövür telefonum yok, o dövür videologum yok. Hem de şol orluğun öz içindeki gelen kararının neticesinde düşmanlığının savaşlarken devletlerinin şeydi kurulayan. Şonu biz mesela hükmünü özümüze tecrübe hükmünü kabul etmeli, hem de keltmeli. Şonu biz şu rejime karşı durup bilir. Olarda da görýän özüne sistemi barda. Ine hemmesi generaly aglyna seredi boldy. Generalym ol ýokardaky lellimin aglyna seredi boldy. Ol sistemi işläp bilmeýär. Sebäp generallarym pul ogurlaýança ýokarka tabynlar, aşaky polkovniklerim general bilen kellesinden sipawaty kaşama tabynlar. Çala ýalňyşyň ýa gowne degeni bular generalyň aýagyna aşan kop, şoň ornuny ýa wezipesini dalaş edýär. Ita davoyna gelýänçe şeýledir. Harby orlukda da. O taýda da öz boluşly korrupsiýa barda. Ýöne ol grajdan durmuşyň nakyaldan, emma wezipe korrupsiýasy bar. Özüňden ýokardaky ýykyp şoň ornuna geçmek, ýyldız almak, wezipe almak armiýada da harby orlukda da bar da gördüm geçdi. O da Türkmenlöke alak eno. Enne şol görýän sen para barda da ülkemi tutdu. Yani virüs ýalyk bir zat diýdiň bol görýän. So urwangyly ýani COVID-19'yň ýurtda barlygyny ikrar etmejek bolup, mene tozan ýügrimi diýip bir zat döretdi de halkyň bakan zaty ol. Tozan ýügrimi, tozandan gelýär öýkençi işmez diýip. Indi bolmasa bir tuwele ýügrimi diýip bir zat atdak bolup, halkyň içinde adamlar tapar öz hereketini näme diýjek bolup. Ýöne şu esasy zat men elmiden nyktak gelýän biz her bir adam aýap saklamalyr watandaş. Birini bir ýere çagyrýan bolsak, bir iş etmäge şuny çagyrýan bolsak şo ýerde öz çagamyzy goýmaly ýa-da öz çagamyzy goýmaly. Şonu nähir bol.
şu bir bar sen şu tayda dur diyen yerimde öz çağamyzy uğra diýen bolsak, şonu gözüňe getirip görüm. Şu tayda howpsuzlyk barmy şol çağı üçin, ya uğra diýen adam üçin, ya ýokmy? Ol ýylyň çağasyny oda bir özüň adaşynyň oturup keşelle kakjak bolsaň, onu pişin ýynnamlygy samanhana çelledi. Derrew onuň sepaçylýa ol adamyň ya şu buýruklary berýän adam. Şoň üçin biz atlardan bir gaty daşda duruz, şoň goloýuna da barjak gel. Sebäp 30 ýylly 3 gözek aýdan tejribem bar. Adamlaryň bir müňlerçe oda berildi, adamlaryň eden ýalňyş hereketleri ýa beren buýruklary bilen. Biz o zatlar gaýtalajakka mümkin kadar edip bolýan bolsa, bir damja gansy hakimedi, hökümeti, döwleti halkymyza gowşup bermek. Ýok. Birinji gany kim dökýär diýilen düşünje bar da, emede harby terminologiýada. Eger şo birinji gany hökümet dökse, halkyň gany, onu olaryň jogap ganylar, o taýda onuň gany fiil bolup bakmagy mümkin. Oňa da dünýäde ene kän negativ tejribeler var, görüp otyr. Soňky 10 ýylyň içinde, 10 ýylyň içinde bolýan zatlar getirdi. Şoň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin oğurluklar karşı dursa, oğurluklar hareket etse, olar hökümet ıskından düşüyor, olar ahlisi 1%. Yani keminin katı o tecrübe getirdi, misal getirdi. O Bitcoin yağlıktı. O ağrım bir tarafta olan insan, olar neymedenini, onun edeni işi yenilet ya başa varacak. Yani şonu düşünmemiz gerek. Hazır vatandaş şu zatlardan oturun, özünüz pikirlerin, netije çıkarın. Näme sorular emele gelýän bolsa yazın kanala, şu yerde şu gepleşiň aşağına. Sonra biz inniki gepleşiklerimizde sizin düşünmeýän sorularınız yeni de giňişleýin açyp görkezeriz. Ýaşlar tüweleme strateg berekenle çizdilerim, goýdularym, görkezdilerim, sag bolun, ören minnetler. Bar aýtjagym şu taparaty demaýdym. Bor, neme iyleşler berdi mesele gorkuýuny karşı tarafa geçirmek. O karşı taraf halkın 1%, sizden 99%. Indi bolon alıp baran tiýatry 30 ýyllap hemme kişi oğru bolsa oğru ýok diýilen tiýatry bilen alıp barýarlar da. Bu bir 130 ýyl 150 yıl bundan öň çıkan bir filosof ki näme ödüm şu İtalya'da şu teoriklarda çıkıptır da hemme kişi oğru bolsa hiç kim oğru dälýär. Indi şoň tersine hemme kişi gorkak bolsa gorku ýok diýmekdir. Biz demämizi şoňa öwürmeli. Onuň gorkuýuny karşı tarafa geçirmelidir. Olar gorksun. Indiden aryk siz gorkun. Diýlen demeden. Ben şu nemelerinde bir goşup biljek demem. O hem bejetini aýtdyňyz, onu ularda oturmaly. Reýiskaja soňky nemelerde bunu giňiş nemeler. Ýöne şu sistema biz öz içimizde özümüz bardak gördük. Daşyndan görünýändir. Hemme gruppany bir ýerige müýşürk gördük, dargatdylar. Onu şoňa garşy ondan demetdik. Bäş-bäşden etdik, ödleri işläp öd demediler. O gireni demediýe bolmasa biziň ýatagymyza çenli getirjekler öd demelerini. Onuň hemme kişi agent bolsa hiç kim agent däldir. Ondan çekinme. O näýlek bir döwletiň ýa arty agent bolýar da onyň içinde agent gözläp berýär. Şular agent bolany näme ýazar? Ha? Onu uruldup bermäň, mıhama näme diýip, şular hemme topu bilen yant durun, ot bolany ýigän ýakjak şular. Şoňa düşünün. Olar gorksun. Kim agent bolýanam bolsa araňyza geler, gelende de özüňiz görersiňiz, çäresini görüp bilýäňiz. Her ikiden biri agent bolsa, onu biz hemmemiz agent bolmaly. Diýmek agent ýok. Şuurlamany nemetmäli nemen türkmeniň medeniýetine siňdirip birler de. Yalan tözlemäli. Duruşlary bilen hem yalan. Şol ikisini ayırmak üçin bunu onluk böleňtip, oň içinde eleň demesi
İriden üstüne adam yalanı oldu, yemedi oldu. Elin üstüne durup bilmeydi. Yani katı o sistema ne? Öğrenin, fikir edin. Düşünseniz bu hiç adam değildir. Siz durmuşunuzda bahar da attırıyordu. Ne Türkiye'nin ben misal ayıp verin. Çayhaneler oluyandır, kahveler değil ya da. Şu tayda uyuşup her semtte vardır 5'te 10'tu. 10 adam, 20 adam, 50 adam, 5 adam uyuşuyandırlar, okey oynayandırlar, çay içiyandırlar, kuşta oynayandırlar, narda oynayandırlar. Rağdı birdirler. Türkiye'de bir zat bolsa halk çıkyandır. Şu onluk sistema yalak bizim durmuşluğumuz var. Ödüňde mene gatnaşyp öğrendiňiz. 10 tane, 15 tane dostuňyz, tanşyňyz, garnaşyňyz, dogonuňyz, iniňiz ýokmy? Bahadır. Ya bunu yöne adyny oýsak bu iş yöremeli dip düşünýärse. Yürüýärem. Ya ben aýtjam şu ýükler. Men ýene bir nämäni goşaýyn. Indi ildeşler ýurdun içi bilen hakyky nämäni aratnaşy gurmaly, düzeltmeli. Olaryň bir nemesi o gorkmayan sözler bolup biler. Yani bunu siz gurmaly. Bu onluk sistemasynyň, yani onluk hereket sistemasynyň en soňda alyp barjak netijesi uly bir hereketiň nemesidir, yani bir fundamentidir. Yani şu fundament en soň uly bir hereketi, yani gerekli ýagdaýynda o starty basyp biljek ýagdaýa geljek. Şonuň üçin ýurdun içinde de o hereketler bar. Biz ýurdun içinde de deňedik, yani näçe wagtdan bäri. Ve siz hem şonu nemetmeli, hökmen suratda dikeltmeli. Mesela bizim hem adam bilen, yani ýurdun içindeki 2 milyon adam bilen gürleşme mümkinçiligimiz yok. O ýöne siz bizi eşdiýäňiz, diňleýäňiz, siz ýetirip bilýäňiz o habarlary, beýleklere de. Bu onluk hereketi hökmen suratda bir-biriň ýüzüni görüp etmeli diýilen bir manysy da ýok onuň aslynda. Telefondan gürleşip her gün dowamly o nemedi paslaşyp maglumatlary. Yani şu taýar bolmaly da bir ýerde bir zat boldum diýen wagtda şol 10 adam bir-birine tiz wagtyň içinde habar berip we önamly bir şekilde nemedi bilýärler. Ananyşyp bilýärler da, yani hereketi o hasa maňsatlaşdyrýar. Ve şonuň ýaly bir mobil bir nemedir bu. Yani mobil diýenim ykjam o tiz wagtda bolýan efektiwni neme bolýar. Bir sistema bolýar bu. Onun için bu ýene de gaýtalaýyn, buň garşysynda hiç bir düşman güýçli bolup bilmeýär. Buň garşysynda hiç bir ýaragy ýokdur. Bu dogly ýaňy aýdyň başynda aýdyp geçdi. Birinci nemesi şerti düşünce taýdan nemetmek. Bütewileşmek. Düşünce ýatýandyr bunyň arkasynda. Şol düşünce ya da şol ideologiya en soň özüni goraýandyr, yani howpsuzlygyny hem üpçün edýändir. Ondan soň gerekli ýagdaýynda öz-özüni organizat edip bilýändir. Ve ýene gerekli ýagdaýynda şol onluklar birleşip o müňlükleri, milyonluklary ortaya çıkarıp bilýär. Ve şonuň we hakykatdan hem neme bar, ine bir ildeşimiz misal berýär. Ola bir nemede dükanda işleýärmiş, Türkiýede. Dükanyň bir zadyny oňarmak üçin ustalar gelipdir. Ustalaryň ýanynda bir türkmen kömekçisi barmış. Indi ikisi bir-birini açylyp bilmän durmuşlar. Sen şo zatlary görýäň, izarlaýaň diýip gorkuşup durmuş. Indi soň öýesi diýeli, ine dükanda işleýän diýeli. Birinji adam edipdir, "Ay sen şu ýazatlardan habaryň barmy?" diýip, "Bar" diýipdir. "Sen hem görýän, men hem görýän." Ay soň şo bir hepde işläpdir de, bir hepdelik işi bar eken. Bir hepdeň içinde tanışdyk diýe gowja. Yani telefon nomerlerini aldyk diýe. Ve şonuň ýaly, ine şonuň ýaly dörýär aslında şu nemeden habardar olan adamlar köpdür. Ine biz statistikalary görkezýärdik, yani. En soň 470 bin, 500 bine ýakyn
3 ayın içinde 500 bine yakın şu mesele bilen gızıklanan adam vardı. 500 bin fikir edin. Ve şu 500 bin adam o daş dövründeki o onluklar bilen bu fikri o paylaşsa o näçe bolýar bu? Gatyka, yani bütün Türkmenistan'ın adamı bolýar. Yani demek Türkmenistan'da şu zatlardan habar bolmayan adam yok. Diňeje o arkamda kim durýar diýilen bir içinde bir soru var ona. Doğrudan aýdyp bilmese de ine arkanda şol näme durýar we garşyňda kim durýar? Yani ondan sonra garşyňda da 1% adam durda, yani arkanda kasar etmesen birinci bir garşyňda kasar et. Arkandaklar hem gördüm, yine hazır aýdyp berdim, görkezip berdik diýel hatta. O bar yok däl hakykatdan hem we garşyňyzdaky hem görmeli hukman suratda. Garşyňyzda da 1% çykadan bar. Soňuşdaýda kemine bir ýalňyşlyga düşmellerdir. Şuňa başlyk saýlajak bolup görmän, bolmasa ýa-ni leňeç formulasy bardyr. 10 tane adam 10 tane leňeci bir bedire taşlansoň içinden hiç bir çıkıp bilmeyedi. O yani 10 orluğun içinden dominant insan çıkar. Aktif rak olur, biraz oyun rak olur, biraz köpürleyen rak olur, biraz alçak olur. Dominanti şu toporun özü çıkaryandır. Ödem dürlü periyotlarda dürlü bolup biler, ütkäben biler ol. Yani sen doğutluk tutup börün katnaşıp börün adamdan içinde hükman bir başlık olyan neler? Biri intihatır olyandır. Dominir dediyendir. Şeylik olyan da. Şoň üçin bunu men onun başı olacak deyip demedik görmän, bu ters demesi vardır. Leňeçe ala kolorsuňuz. O Türkmenin şu atlı ýagdaýy şo ýagdaýdyr. Yani başlıklı ýagdaýdyr. Ne men uramyzda şu başlyk baradaky näme dawa edýärdi. Men sen başlygyň diýen ýalak. O. Ne men belli Ecek yerim şotay kendine incecik böyle koyda yer bolýan ýöne gatdy möhümdür. İki tane iştirih bolsa, ondan sonra tamamlaýsak bolmaka diýeni. Öňe görýärmi vatandaşlar? Şol Türkmenin öz arkasyna duýgudaşlygy görse, kömegi görse, gollawy görse, ine şol göwüni şat bolýandyr. Näme adamlar toýa ýognundan güler ýüzlü, ören şat, wagtyny hoş geçirýärler, soň gurruna diýerler, aýna planyň toýuna bolup, gülýärli bolup, şeýle toý bolup, başy näme adamlarym şagalan şowgun bilen geçirdirdi. Täpşotaýda bir o duýgudaşlyk bar, begenç bar, ak görekler bir arzu. Ýalar hemmejede biri. Gollaýarlar. Emma bir öýde ýok bolsa, goňşy golum gelip şo taýda oňun derdini bile böleşýärler. Ýene şol orluk sistemasynyň içinde ýaşap ýok hal. Ýöne bilen akşam sistema durmy. Düşünen akı. Indi biz şonu biraz açıp giňişlerini düşünürip berýär. Ýene şolar ýaly bolmaly. Biz bir saat gününe de, mat gününe de gelip kömek etmeli. Arka durmaly. Näme üçin hökümet mescitlere var adamlara namazy kılma, ursat beremek köpçülik. Sebäp mescide ýygnanan adamlar namazyn belki ýarym saat okap oturýandyr. Ýöne o taýda edilýän wagt nasihatlar var. Ya namaz başlamaka adamlar, ya namaz oturýan adamlar öz aralaryna oturup pikir alýarlar. Plan ýerde ine şolar ýaly ýagdaý bolupdyr. Ya ine plan haridyň bahasy gymmatlapdyr, dollar galypdyr, näme bolupdyr. Ine ondan şo tak informasiýa ýygnanýar, informasiýa paýlaşylýar. Şol bolmasa hökümet ine gurulgy duran mescitlere de adamlar goýup berenakdy. Ol saqqal murt olan bahana. O ben içki dünýasyny beýan edýär baryp mescitde ýoldaşlar bilen oturany bilimini paýlaşýar. Birek eren kalýaly, ilm alýaly. Emma bu hökümet şotady adamlar birek görmesin, dinlemesin, bilmesin diýip ine o zatlarym ýakyp goýdy. Şolary ýolbaşçylyk etmeli, şu proseslere ýolbaşçylyk, ýanky ýolbaşçylyk meselelerini elbetde. Men ýolbaşçy mescidiň imamy diýip o kelle sellel oturaly şu zatlara göz ýumup
hökümete yallaklyk edýärler. Ola näme üçin diýip bilen dinarlar gelip mescid näme üçin uruşulur üçin näme üçin bir gelip arkaý mescidde oturup özara pikir alşyp bilen diňe ol juma günler galan günlerim gelsin boş wagty akşam ýerden haçy pensionerler oturdun barsyn otaydy. Kime diýýär? Ine şu zatları ettirmejek bolup halkyň agdy beýrikmezini hökümetin gorunýan oýuny başga hiç zatlar. Biz şu zatları ortadan aýyrmak üçin şu orluklarda keldiýär. Oturum oýlanyň pikirlerini watandaşlar näme soraglygyny bolsa hana ýaşlar olary berin. Saparagy var, men var, aýdy berin çekinme. Şu mesele hemmemize gören zerur, wajip mesele. Ine halas ediş komisiýasynyň baş maksady şundan ibaret. Sizin hukukçuluğunuzu hem üpçün etmek birinciden, ikinciden sizin hak hukuklarını dikeltmek için iyerde işte şu zatlardan başlamasak başka zatın peydası olacak. Ol boş koça açıp çıkın gelin diyenimiz bile adam gelecekler yine de siz tuğurunuza karıncaklayacak. Arkamda kim dur? Ya şol gelip Şüvetsi'den iki garı durur mu diyerdi. Kaviray diyerdi. Rızalık der yani. Şola gelip sizin arkanızda durur mu diye. Yok. Adamla siz özünüz birin arkasında durursun. Yani için yok. Olar şu halka diyenaklar siz birin öz aranızda o yaşlıların diyenden gereğinizi özünüz alın. Yani hareketinizi öz başta edin deyip. Aydık bilen aklar. O diyenin halk koyuncaktı. İndiki gepleşek hayat çulun köp sırlarını açar. Tek bizim aydan dağıtlamızdan aytmadık dağıtlamız katı vaciptir. Onu ya altyapıda yetişençe saklap diyorsa. Şu militsen nehilek şunalak bolunluğunum yani eskerin neyim için şu yağdayda kalanım halkı deyip şu yağdaya düşürenlerine yuvaş dedim gözümüz açıldıkça biz onun nimetini bu sırları açıp başlar. Açılanını bilenini özünden bilmerdin. Oyun şu halkın deyip oyun şunu bilmesi alak o da şeyle olup gider. Yuvaş. Doğru. Katı doğru sapara. Onun hem şu yerde tamamlayalım mı? Yaşlar sizde başka aytacak koyacak diyecek adınız var mı? Yani gepleşikleri koyalım. Gepleşiklerde o giyinişlerini gideriz. Meňem aýtjak zadym vatandaşlar şuna entek soralarymız bardyr. Şo soralary ýazyp bilersiňiz kommentariýada biz şolara görä soň näme taýýarlaly size. Material taýýarlap çykyş edeli. Ýene bir zat aýdaýyn, eger şu onluk sistemalaryny özüňiz şonu barlak görmek üçin ine onluk ýa-ni toporlary döredip işläp başlasaňyz ýazýan soralaryňyz azalyp başlar. Sebäbi 10 adam diýmek, eýem 10 adamyň düşünjesi islendik wagty bir adamyň düşünjesinden has uludur. Siz şu taýda şu düşüncelerinizi paylaşıp, birleştirip, ine şu zat, bu lokan bir nämedir, onu barlak göreň, islendik nämedir. Soňa ine problemaları çözüp bilýär diýen. Näme üçin aýtjan, hakykatdan o birinci başta problem, o döwlet düzeltmek problemasy däl-de, öz araňyzdaky ýöneköy problemalary da o çözýär. Yani biriniň ýöneköýde telefonu bozuldy, oňaryp bilen okda, 10 kişi şonu 100% oňaryp bilýär. Güýje etdi, özem hiç kime agyrlyk salman oňaryp bilýär. Bu zat erwet zat däl, birine kömek etmekden boýum öz anan ýan adamyna bilelikde ýa-da biri iş gözläp ýör. Şo bir adam gözlenden 10 adam iş gözlese has çalt taparsyňyz. Bu zatlar hemme durmuşumuzda gerekli zat. Ýene bir sapar aýtgan şu düşünjäni ine şu sistemalary neslimize miras goýup gitsek iň gymmatly zatlaryň biri boljakdyr şu vatandaşlar neslimiz üçin, geleceğimiz üçin de. Men aýtjam şulardan ibaret. Sağ olun vatandaşlar, ýaşullar sağ olun. Sağ olun. Yiğitler size sağ olun. İyileşler sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun iyileşler, ýaşullar. Aýdym.